Türkmenistanyň ulug sürüjüleri nowatdaky ýanygyç ýetmeçiligini başdan geçirýär. Aşgabatda we Göktepe'de benzin bol. Aşgabat şäheriniň hemde Göktepe şäheriniň ýaşaýjylary ýanygyç beketlerini awtoglaw ýanygyjynyň dolu üpjünçiligini başdan geçirýän wagty paýtagtyň etegindäki äne u şäheriniň hemde Göktepe şäherinden 2 kilometr aradaşlykda ýerleşýän ilatly nokotlaryň ýaşaýjylary ýokary hilli awtoglaw ýanygyjynyň ýetmeçiligini başdan geçirýär. Ulaw sürüjüleri ilaty el ýeterli bolan A80 markaly pesýeli benzini satyn almak üçin ýanygyç beketleriniň öňüne döreýän uzyň ulaw nowatlaryny uzak wagtlap garaşmaga mejbur bolýarlar. Balkanava şäherinde de A92 we A95 markaly benzin tapdyrmaýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertini 23 sentýabrda habar berdi. Aşgabat şäheriniň özünde we Göktepe şäherine benziniň ähli görnüşi bar. Äne u şäherine we Göktepe şäherinden 2 kilometr daşlaşan ýerinde benzin ýok. A80 markaly benzin bar ýöne onuň da nowaty ýetik diýip habar çaýtdy. Onuň maglumatyna görä Balkanawatly ýaşaýjylar hem ulaw ýanygyjynyň ýetmeçiligini başdan geçirýär. Nevitiň merkezi bolan Nevitdaw häzirki Balkanawat şäherinde de A92 we A95 benzin ýok diýip habarçy berdi. Aşgabat şäheriniň eteklerine ýerleşýän ilatly nokotlaryň ençeme ýaşaýjysy bilen gurrundaş bolan habarçy olaryň awtoglaw ýanygyjyny satyn almak üçin paýtagta gatnaýanlyklaryny ýöne şähere girmek üçin olaryň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň şäheriň derwedelerine ýerleşýän esasy postlaryna para bermäge mejbur bolýanlyklaryny habar berdi. Ol ýani u şäheriniň tejen we qaky etraplarynyň ulawlary hatardan çykan bir näçe ulaw sürüjüsi bilen geçiren gurrundaşlyklarına salgylanyp bu ýerleriň ýanygyç beketlerine ilaty A92 markaly benzin diýilip satylýan benziniň aslyny A80 markaly benzin diýilip çak edilýändigini, sebäbi agdalýan ýerlerde raýatlaryň ulawlarynyň hereketlendirjileriniň hatardan çykýan ýagdaýlaryna köp duş gelinip başlananlygyny habar berdi. Soňky 2 ýylyň dowamyna Türkmenistanyň benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar, nowatlar dörýär, benzin çäkli satylýar. Käbir halatlarda satudan ayrılýar. Beýleki tarapdan Türkmenistanda dowam edýän benzin gytçylygynyň fonuny 22 sentýabrda Russiýanyň REN TV web saýty, Gruziýanyň neft önümlerini import edijiler birleşmesiniň statistikalarına salgylanyp, ýanwar-awgust aýlary aralygynda Gruziýanyň Türkmenistanyň 120 000 tonadan gowrak benzin we dizel ýanygyjyny satyn alanlygyny habar berdi. Aşgabatdan ýokary bilim alýan ýurda bolan Türkiýe gitmek üçin eden netijesi finansklaryndan soň 2018-nji ýylyň martynda gözden gaýyp bolan Ömrüzek Umarkuliýew görkezýän video internetde peýda boldy. Videoda Ömrüzek harbyly wagtda görkezilýär. Hamaly ol 17 aý bäri harby gulluk borjuny ýerine ýetirip ýören ekeni. Ozal ölümü barada habar berilen kakysy Şirinbay Umarkuliýew bolsa hamaly diri we tendar ekeni. Azatlyk radiosynyň redaksiýasy Ömrüzegiň aman esenliginden we hususan da Şirinbay Umarkuliýewiň sag salamatlygynyň hoşal. Ýöne Azatlygyň öňkü habarçysy Döwlet Murat Ýazguliýew bilen iltisikli YouTube kanalda peýda bolan video jogapdan beter has köp sorag döredýär. Bellemeli ýeri Ömrüzek barada täzeligiň peýda bolýan wagty onuň ykbalynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warsawada geçirilen ýyllyk konferensiýasynda maslahatlaşylýan wagtyna gabat gelýär. Bu ýagdaýa duçar bolmazdan öň 26 ýaşly Ömrüzek Umarkuliýew 2018-nji ýylyň 21-nji ýanwarynda Azatlyk radiosyna efire berilen Dünýä türkmenleri gepleşigine beren interwýusundan soň Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň kömek bermeginde aldyw ýoly bilen Türkiýeden çykaryldy. Geçen ýylyň fevralynda Aşgabatdan ýyzyna Türkiýe gitmek üçin bir hepdeläp eden netijesi finansklaryndan soň ol garaşly türkmen internet neşirlerine ýüz tutdy. Şol sanda Azatlyk radiosynyň korrespondenti bilen telefon arkaly gepleşip öz ýagdaýy barada gurrun berdi. Ol martyň başlarynda Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasynyň wekili bilen hem habarlaşdy. Soňra Umarkuliýew bilen ara gatnaşyk kesildi. Azatlyk radiosy 2018-nji ýylyň martynda Ömrüzegiň maşgaly agdalary bilen habarlaşmagy tinanşdy. Ýöne soňra olar biziň bilen ara gatnaşykdan boyun gaçyrdylar. Sondan soň 2018-nji ýylyň iýun aýynyň başlarynda Ömrüzek Umarkuliýewiň 20 ýyl türme tutulgyna hüküm edilendigi barada ençeme çeşmäniň tasdiklanan maglumaty peýda boldy. Aradan bir näçe hepde geçenden soň onuň kakysy 50 ýaşyndaky Şirinbay Umarkuliýewiň ölendigi barada maglumat çykdy.
Soňky peýda bolan videonuň awtory Azatlyk radiosynyň öňki habarçysy Döwlet Murat Ýazguliýew bolup, ol ondan ozal haçanda Azatlygyň jurnalistleri tutsak edilende ýa-da olara zorluk görkezilende türkmen rejimine aklayan çykyşlarynyň videosyny çap edipdi. Şeýle-de onuň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen hyzmatdaşlyk edýändigini görkezýän maglumatlar bar. Dowamlylygy 3 minutdan az bolan videoda Ömrüzek Umarkuliýewiň başyna gelen wakalaryň ählisiniň toslamadygy, hamala onuň 17 ay bäri garaşsyz habar serişdelerinde ýazylýan zatlardan habarsyz Türkmenistanyň öňündäki gulluk borjuny ýerine ýetirip ýörendigi aýdylýar. Azatlyga habarlaşma basardan Ýazguliýew videoda Ömrüzegi harby gullukçynyň eşiginde görkezdi. Ol it bilen oýnaýar, telewizory tomaşa edýär we özü ýaly harby wagtdaky adamlaryň arasynda nahar ýýär. Ýöne geň ýeri videonuň hiç ýerinde Ömrüzek gürlemeýär, hiç ýyly çykyş etmeýär. Ýagny egerde Ýazguliýew onu tapmagy, onuň gündeki eser durmuşyny video düşürmegi basaran bolsa, onda näme üçin onuň bilen gepleşmedi? Näme üçin Ömrüzegiň özü şunça wagtlap nirede bolandygyny gurrun bermedi? Ol hiç zat aýtmazlyk bilen bir hatarda Ömrüzek asla kamera seretmän boş bakışlar bilen nirädir başga tarapa garaýar. Türkmenistandan islendik maglumat almagyň aýratynda harby gullukçy hakda maglumat almagyň we harby bölümi ygtyýarnama almagyň aňsat däldigini nazarda tutsak, Azatlygyň öňki habarçysynyň häzir özüni garaşsyz jurnalist atlandyrýanyň bu işleriň näde hötdesinden gelendigi şüpheli dälmi? Videonuň harby bölümde düşürilendigini anyk görkezýän nekije-de sahna ýok. Video şeýle bir düşürilipdir welin hamala awtor onuň nirede alnandygyny gizlejek bolýan ýaly. Ýazguliýew Azatlyk radiosy bilen telefon söhbetdeşliginde Ömrüzegiň kakysy töhmet astyndaky maşgalasyna kömek sorandan soňra Ömrüzek bilen duşuşmak üçin degişli döwlet edaralaryna ýüz tutup ruhsat alandygyny öňe sürýär. Ýöne Ýazguliýew Azatlygyň häzirki wagtda Ömrüzegiň haýsy regionda we haýsy bölümde gulluk edýändigi barada beren soragyna munyň döwlet sırdygyny aýdyp jogap bermekden ýüze wurdy. Şeýle-de ol videonuň düşürilen wagtyny aýan etmekden saklandy. Türkiýanyň Trabzon şäherindäki aeroportunda Türkmenistanly 3 denan bahasy 60 000 Amerikan dollaryna barabar bolan mobil telefonlary gümrükden bir kanun geçirmekde saklandy. Bu barada Türkiýanyň media serişdeleri habar berýärler. Trabzonyň gaçakçylyk we aňtaw müdirliginiň topurlary barlyk we gözekçilik işlerini geçirende Birleşen Arap Emirliklerindäki Şarja halkara aeroportundan Trabzonyň aeroportuna gelen Türkmenistanyň 3 raýatynyň özüni alyp barşyndan şüphelenýär diýilip Türkiýanyň haberler.com neşiriniň 20 sentýabrda çap eden habarynda aýdylýar. Habarda geçirilen barlyklaryň netijesinde şüphelilerin biriniň bilinäki karsetde gizlenen 31 sany beýleki zenanyň X-ray guralynda tutulmadygy üçin ýörite taýýarlanan maýkasynyň jüwlerinde 55 sany gümrükden bir kanun geçirilen mobil telefonyň ele salynandygy bellenilýär. Bazardaky bahasy 350 000 Türk lirasyna golaýany ortaça 60 000 Amerikan dollaryna barabar bolan 86 sany mobil telefon ele salyndy diýilip Türk habar serişdesiniň maglumatynda aýdylýar. Şahsiýeti dolu köpçüligi ma'lum edilmeýän Türkmenistanly zenanlar suud öňüne çykarylanda Türk gazieti olaryň tutsak edilmän suud işiniň dowam etmeligi barada karar çykardy. Azatlyk radiosynyň bu barada Trabzonyň gaçakçylyk we aňtaw müdirliginden kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Şeýle-de Türkmenistanly zenanlaryň şahsiýetini anyklamak hem häzirlikçe başartmady. Bu soňky bir hepdäniň dowamında Türkiýede Türkmenistanly raýatlar barada çykan ikinji habardar. Geçen hepde Türkiýede işdeş ýoldaşyny öldürmekde aýplanýan türkmen migrantynyň türme tutsaglygyna höküm edilendigi ma'lum boldy. Türkiýanyň haberler.com neşiriniň 17 sentýabrda çap eden maglumatyna görä, Antalya şäheriniň Manavgat etrafynda işdeş ýoldaşy 43 ýaşly Hakan Akdoğany pyçaklap öldürmekde guman edilip suud edilen Türkmenistanly 25 ýaşly Ruslan Narmetow 16 ýyl türme tutsaglygyna höküm edildi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we türkmensanlaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, Türkmenstandaky ykdysady kynçylyklar, işsizlik, ady karytlarynyň we hyzmatlaryň gymmatlamagy bilen baglykda Türkiýe, Russiýa we gyda ýurtlary türkmen raýatlarynyň gazanç gözleginde iň köp ýykyn edýän ýurtlar hasaplanýar.